Salam, hormatly yurtdoşlar. Bugün 24-nji ýanwar 2026-njy ýyl. Dünkü çykyşymda aýdypdym, inniki gepleşigi Eýranda bolup geçen ýa bolup duran syýasy wakalary siziň ünsüňizi çekmekçi diýip. Ine şu temany men siz bilen gozlamakçy bolýar. Bilşiňiz ýaly Eýranyňky halkyň hereketi ýa tolgunmasy ýa protestler diýip aýdaýly garşylykly 28-nji dekabrda başlandy. Ýene de 4-5 günden ine bir ay bolýar. Şu halkyň hereketi geçip başlandy. Ýöne nämeden gelip çykdy? Şol hereketli ýa halkyň narazylygy ilkinji nowatda ykdysady narazylyk bilen başlandy. Şo Tehranyň iň uly bazary bar, ýa-ni sewda edýän. Ine şo bazarda dukanlar bolan adamlar dukanlaryny ýapdylar. Bizden harit satyp biljekler. Sebäp şuň getiren haridimiz erti başga bahadan, gymmat bahadan satmaly bolýar. Oňa da halkyň puly ýok, mümkinçiligi ýok almagy. Şoň üçin biziň haritlarymyz geçenat ýa biz bar gymmat bahadan harit satyn almagy biziň öz ýagdaýymyz ýok diýip dukanlaryny ýapdylar. Ýene şondan soň beýleki şäherlere şoňa bazardaky dukan eýeleriniň garşylygyna çykyşyny gollap, olaryň öz şäherlerine protest çykdylar. Näme üçin beýle bolýar? Sebäp Eýranyň yerli valyuta ýa Eýranyň puly real bir dollar, 1,5 milyon real diýip aýdýarlarda. O näçe pul boljagyny bilemek, haltalap götürmeli diýip bazarlajak bolsaň puly. Ene o nämeden emele geldi? Şol Eýranyň garşysyna Amerikan, Ýewrosoýuzyň gyrdan ykdysady sanksiýalary bar. Ine şolar toplanyp Eýranyň ykdysady taýdan ysgynty ýagdaýa getirdi. Eýranyň hökümeti şu halkyň problemasyny çözmekden geçen şol özüne alýan, gazanýan puluny, gazanjyny, girdejetini hana ol Arap döwletlerinde ýa başga döwletlerde şol özüne raýdaş bolan ýa-ni islam toparlaryny ýaraglandyrmagy ýa şolary kömek uratmagy harçlady. Ine şonuň üçin Eýranyň halky, bizdiň Eýran üçin ýa öz halkymyz üçin ýaşamak bize beýleki döwletleriň minnetem gerekkä, goragam gerekkä. Bizdiň öz Eýranymyz üçin ýaşamaly, gazananmyzy öz halkymyza harçlamaly diýip, ine şol mollalyň häkimetini garşylyklaýan herekete başlanýar. İlkinji nowatda hereket ykdysady kynçylyklar bilen baglanyşykly boldy. Soňra da bir syýasy meselelere geçdi. Şol rejimi çalşmak barady. Halk düşünni ol sen ykdysady meselelerini düzeltdiň bilen ola düzeltjek adamlar däl. Diýmek şo rejim çalşmaly. Edil Türkmenistanyň hyýaly ýagdaý. Bizde şu mahal dollaryň 2 kursy dowam edip gelýär. Niýasyň döwründen bäri. Ýöne şoňa halk sesini çykaranok. Näme üçin beýle bolýar? Ol eline emel ýeten haramzadalar, Gurban Gulyň töweregine tohum tiýji ýa şolara ýalla kylaýyp berildi. Barp bankdan 3 manat 50 teňeden dollar çalşýar. Näçe gerek bolsa? Bir zähmetkeş halka bolsa, hana 20 dollardan. 20 manatdan 1 dollar. O 6 esse gymmat satýarlar halka. Onsoň ýurduň daşyna çykarylan 1,5 milyon halkymyz bar biziň. Olaram şol ýurduň daşyna dollar gazanýar, şo dollary dellallara satýar. Çalışmak üçin Türkmenistana geçirme. O taýda bank sistemasy işlänä. O da näçe gedek aýdyl Daýda bank bar, onuň para dogry dürüst adyny tapyp berdi onu. Ine şo Daýda banklan üstü bilen ýanky bärde Ýewropada gazanylan pul, meselem Türkiýede biziň öz watandaşlarymyz şo diýişlerine gedip gazanan dollaryny, watanyny, çağalaryny uğratmak üçin barp şo dellallara dollar tapşyrýar. Olaram aňyrda eýem Türkmenistanyň şo dollaryň ornuny 20 manatdan hasaplap 1 dollary olary satýarlar. Şo çalşy edýärler. Inni o dollar Türkmenistana gidene Türkiýede galýar. O nira çykýan, nira gidýän anada para öz ýemelerini aýdyp berýär, öz çykyşlaryny. Dinlen görersiňiz, bilersiňiz.
Her ýylda näçe 100 milyon milyard dollar hani ýurdun daşyna gaýla, ýurdun içine geçme. Onam şo gazanan adamlarym hani gulçuluk edip beren adamlar Türkde bolsun, Ukrainada bolsun, Orsiýetde bolsun, ýene bir döwletde bolsun. Şo ýa-da naqşalar eklemek üçin bärde gazanan üstaýdaklary tapşyrdy. Bank bilen hiç şeýle bilen gatnaşygy ýok. Ine soň ýaly Eýrany ýagdaý. Olarda ene görüp otyr hiç ýyl dolanşykda pulum ýok. Ýaşary güzeren dolanrary ýagdaýym ýok. Şoň üçin halk ene köçe çykdy. Ýöne bizim türkmenlerimiz 34 ýyl bäri dymy boty ýagdyna suwalan ýaly. Bolýa, Eýranlyň dowam edelim. Ene bular syýasy talap bilen köçe çykyp başladylar. Soňra polisiýa bilen yerli ol ýanky İslam ýa-da Straż Islamskoy Porядка diýdi korpus ksir ady rusçasyň şu abreviaturasy. İslam ýa-da İslam dininiň hereketiniň gorukçylary. Ine şolar bilen garpyşyp başladylar polisler bilen. Soň atışygy geldi bir ýagdaý. Gör wagt näçe müň adam öldürildi. Ýöne ýurtda bular interneti kesseler mollalar. Ine şuň hasapdan alsak 24-den hasap bolsa ay hiç bolmany şuma 3 hepde diýip aýdaýly ýa 20 gün Eýran bilen hiç şeýle internet gatnaşygy ýok. Ara gatnaşyk ýok. Ol Eýran garajdarylaryň Ýewropada ýaşap berer başga bir ýerdekileri hatda şu Eýranaky türkmenlerimiz bilen habarlaşmagy hiç şeýle mümkinçilik ýok. Sebäp interneti doly ýapdylar mollalar. Ýa-şolar rejimi. Enne şo taýda, şol protestlarda gatykän adam garyldy. Oňa bir näçe sebebi bar. Halk nägile şu meseleler çözülsün, çözmek üçin mollalar gitsin häkimet başynyň bir bölegi diýdi, ýurtdan 79-njy ýylyň dekabryny kowulan padşa bar. Ine şo ogly bar, hani Fransada ýaşap ber. O Reza Pehlevi, şonu getirmeli bir bölegi. Beýleki bölegi aýdýar ýok, ine oppozisiýa bar, şoň üçin biz hökümet saýlamaly. Gara dürli pikir bar ýöne, şo mollalaryň rejimi gitmeli aýdýar. Mollalaryň rejimi nämetdi? Interneti ýapdylar. Innem ýetişibilliginden şol Eýranyň içindäki bar valyuta bar, dollarlar. Şolary ýetişibilliginden hani Dubaýa çykarýarlar diýip, ine şu pul gaçakçylygyny iýerleýän guramalar bar ýörüte halkara. Ine şolar aýdyp otyny 10 milyon, 100 milyondan çykaryp otyrlar diýip. Şol sany Ayatollah Hameneýiň oglum onu çykaryp otyrdy ýa. Demek bular eýem goşgaltasy arkasynda haçanam bolsa gaçyp gitjek ýa ýurdu taşlajaklar. Ýöne şol bir wagtyň özünde de bular ene haýbat bilen öz halkyny terrorist diýip oglan etdiler. Terediň bolýanda. Halk öz hakykyny talap edip köçe çykýar. Şoňa halk haklymy ýurtdaşlar? Elbetde hakly. Ýurt halkynky, topragym halkynky. Döwletem halkynky. Näme üçin halk öz başyna getiren rejimini ya menejer diýip aýdýar, şu ýurdu dolandyrmak ynanyň adamsyny çalyşyp bilen. Bir gelin te ölýänçä şunu aýagynyň süýräp çykarýança şo taýda iki el bilen iki aýagy bilen kürsüden ýapyşyp oturýar. Bir ine şol feodal ya ortasır pikirli döwletler ya ine şol ýa din paralan etdirýän oýuny Ýewropada oňýal zat ýok. Hani görüp otyryp 4 ýyldan, 3 ýyldan, 5 ýyldan çalyşyp otyrlar. Ya eger işläp otyrsa jenaýet etse, hana göni türme wasyalar. Ine soňky mysal Günorta Koreýanyň öňkü prezidentiniň, premier ministriniň bassylar, premierine ýalňyşmasam 23 ýyl möhlet berdiler. Prezidentiniň ente garaşylmaly, oňa şol ýokary jeza berilmeli diýip hasap edýärler. Ine şo birji ýurdun içinden şolar harby ýagdaý girdiriligi üçin. Şoňa halk narazylyk bildirdi, ana iki zemini oty töweregindäki ministrler bilen bilen. Ýöne Eýranyny şol mollalar öz diýeni göwgerçek bolup, öz halkyny şo köçe çykan halky siz terrorist diýip oglan etdiler. Önäl halk terrorist bolup bilýär. Ine olaň ine ýonkan günäsi öz halkyna şo onsoňam adamlary şol ýazyp durdular da geçen 3 hepden içinde seyretseniz görünüp duranda
Şu adamlar atallarını kellesinden atýar diýdi polis tarapy. Ya gözünden ya kellesinden. Şu yaraly bolup keselhana düşerlerim, barıp şu keselhanada urup öldürüp goýberýärler. Indi çaklamaga görä şol geçen şu 28-den bäri şu neçeli ýanky bir berilýän habar diýip aýtmaýyn şu taýda indi bir türlü näresmi çeşmelerden ibaýat değil. Näresmi çeşmelerden gelýän habarlarda birinde 10.000 bilen 20.000 aralygyna adam Eýranyň şu ýanky tolgunçukdy protestlerde atılıp öldürilipmi, asylyp öldürilipmi, ýanyp ölüpmi, gara ölen. Emma şol ýanky halkara hukuk goraýjylary ýa bir Eýranyň içinde bir odal hereket edip beren guramalyň berýän maglumatlaryna görä onu aýdýarlar jemi ýok bolan şol şu tolgunçuklarda wepat bolanlaryň sany 5.000 adam ýa 5.500 bolan diýip aýdylýar. Ýöne şolaryň içinde 500-si şol wepat bolanlar hökümete degişli adamlar, polis işgärlerimi, ýanky kisirin gullukçylarmy ýa döwlet işgärlerimi ene şeýle diýip aýdyldy. Emma dün 23-nä Amerikan prezidenti Donald Trump çykyş edip aýtdy öz agyzy bilen ine diýdi şu mahallydymmy diýdi Eýranyň ýol başçylaryny şol buyruk berdim diýen ýaly diýip aýtdy da şol taýda ýene de diýdi ýarym sagatdan soň 800-den gowrak ölüm jezasyny hökm edilipdir, şolar atylyp ýa-da asylyp öldürilmeli. Men şolary şeýtseňiz onda siz menden eýgile garaşmaň, sizin başyňyza alaýa bolan günni getiren diýen ýaly haýbat bilen ýüzlenipdir. Ondan şol ölüm jezasyny Eýran hökümeti ýatyrypdyr 800-den gowrak adama. Ýöne ol ýatyrypdyr diýeni bilen olar boşadyp bar öýüňe gitdi ýaşa ber diýen ýok. Ölüm jezasyny şuny ýatyrypdyr. Erti birat köşesde olar giýdilikde ýene de atyp öldürür, asyp öldürür, ýitirmeder. Ol rejim eýem bu zatlary öwrenjeder öz halkyny gyrmaga. Inni şolar ýaly bolupdyr. Ýöne şu taýda Donald Trump'yň prezident hökmüne günäsi bar, ona mı aýtmak gerek ýurtdaşlar? Bolýa ol Reza Şah Pehlewiň ogly ýüzlerini öz halkyna garşylyk görkezin, köçä çykyň, duruň, häkimet öz eliňize alyň diýip ol aýdyp biler. Ýöne ol öz halkynyň wekili. Ýöne Donald Trump aýtdy. Dowam etdirin, öz eliňize alyň häkimeti. Men size kömek uğradýan, kömek ýolla kömek barýar diýip aýtdy. Ondan muňa Eýranyň halky esasanam ýaşlar begenip Eýranyň şäherlerde ona köçelerimi, plasatlarimi ýanky Trump'yň, Netanyahu'yň atlaryny takyp başladylar. Şu begencine ine bilen rejim çalşar diýip. Ine olan bolmady. Ine aýyň 8-inden soň Eýran hökümeti şu taýda çykyş edip Hamene'ye çelli aýtdylar, biz indi terroristler bilen başlaça gürleşjek. Siz hemmäňiz şu köçä çykarlar ýok etmeli diýen ýaly terzi. Şonu medip otylar. Indi şuň kun Eýranyň içinde näme bolup geçýär? Hiç kimde hiç dolu maglumat ýok. Bar bolsa da ol ýöri togullukluň bardyr, Amerikan kimi, Emen kimi, Israýlyň kimi, ýa Orsiýadan kimi, ýani olar hiç kim aýan eden aklar bolup duran zat da barada. Halkam jaň edip aýdyp bilen suratlarym çykarlar internetde işlemede nädip uğratmaly. Ene şolar ýaly çatak ýagdy emele geldi, enne Donald Trump söz berdi. Men size kömek uğradaryn. O aňyrkmalar da haýbat atdy. Eger adamlar gyrsaňyz, onda menem siz gyraryn diýen. Amana getirer. Ene şondan mer näçe gün geçdi. Ara bir Amerikadaky ýagdaý diýen aýdyp berdim. Olar eýem ýanky Madurany ogurlap getirdiler. Jezasyny berjekler on. Ýemani ana ýanky Grenlandiýany aljak on maňa berin diýdi. Soň häzirini Kubany meselem çözjek diýip otur Kolumbiýa men aýdyp berdim gaýtalap oturmaýyn olar. Şu sebeplere göre Ukraina meselesi bilen bir hatarda
Hana İran'ın meselesem gıra süýşürlüýarlyk bolup durda. Indi bir umumy gırazdan adamlar üçün şeýle. Emma harby taýdan harbylar öz işine de botyr. Amerikan dörli döwletlerde, dörli ýurtlarda, dörli ýerlerde deňizde şol sany yerleşdirilen harby güýçleri bar. Şolaryň käbirini howpsuz ýere çykardylar, käbirini şol hüjüm edýän mümkinçilikli goşullaryny we gamelerini hany getirip şu mahal partaylarına saldylar. Bu nämen alamaty? Bu ine uruşa taýýarlygyň alamaty diýip düşünýän. Onuň şey diýip kabul edin ýurtdaşlar. Sebäp näme gerekdi ol ýurdun o çetinden, dünýäň o çetinden bu çetine ol gidip ýatan 10 miňlerçe, 100 miňlerçe adamy eskeri ya harbini yaraglary bilen, samolyotlary bilen getirip İranyň gapdalyna goýmak. Diýmek, Donald Trump şol İran halkyna beren sözüniň ýygyna durmak üçin häzir şu mollulary düpteýkar bilen ýok etmekçi bolýar. Ol men pikirim. Men şeýle diýip düşünýän sebäp ol ýönekeýär harby taýýarlyk bilýärmi näçe 100 milyon belki 1 milliard çykdyjy bar şo gameler süýşüp stak getirmek üstüne adamlar bilen üçin etmek on goraw beýleki işler garatkan harby tematikadan gurrun etjek bolsa. Ýöne şol kunýagda ine gelip diýrap du pars aýlagyny. Belki şumal men gurlap otin olur eýem İranyň üstüne çalyş eden belki erti etjekdir ya buyurgun ol belli däl. Ýöne şolur eýem Amerikan hem İsrail'in goşuny iň ýokary taýýarlygy getirildi. Indi näme bolup biler ol regionda? Näme bolup biljegini men size aýdyp bereyim. Häzir şu uruş başlansa diýmek İran'a aýtdy. Çolup bilse çolsun üstümde bizim elimizde bar bolan ähli dürlü ýaragymyzy Amerikan we İsrail'in garşysyna ullanjakdy. Diýmek, bu taýda ulu uruş ya ulu uruşyň turmak demesi bar, howpy bar. Şo bolar diýem garaşylýar. Ýöne muny İranlar atyp betişermi? Öz yaraglaryny ya şo İranyň özüne şu yaraglaryň ähresini Amerika bilen İsrail bileşip ýok edermi? Onu dine wagt görkezler. Ýöne şu mahal rus tili bilen aýtsak eskalasiýa diýerler. Şu bir garşylykly hereketler, haýwat atmaklar, pitçiň atmaklar gün-günden mewjalyp güýjep bar. Diýmek, şu hökman bir tarap üçin çözülenmeli. Şu ýagdaýda şu durumda galyp bilmeýär bu mesele. Diýmek, biz şu ýakyn günlerde İranyň boljak topalaňa garaşaýmaly. Indi bärde näme bar? Indi özümizden gelsek, indi şu taýdan aýlap bizini Türkmenistana gelmeli bolýarsa, biz dulleşir goňşusa İran. Goňşuň taýlanmaýar bular ýaly meselede. Goňşuň ýa ýok, onu göçüp akdyp bolanar, ýa elinden topragyny almasam. Indi İran bilen Türkmenistanyň gatnaşyklary. Ol 18-nji asyrda 19-njy asyrda İran bilen ýanky Orsiýet imperiýasynyň ýa padşahlygynyň ikisiniň gatnaşygy bar. Anyrdan gelýär. Ondan şol 1800 ýalnysmasam 71-nji ýylda şol onuň taryhçylar dogry aýdyp berer, men ýalnysmam gatyrman şol Türkmençay şertnamasy baglaşyly Orsiýet imperiýasy bilen İranyň arasynda. İran padşahlygynyň arasynda. Şo taýda şertnama baglaşylanna bizim Türkmen sahramy, Türkmenliň topragy, şoň üçin Türkmen sahra diýip aýdyldy. Şol İranyň territoriýasyna geçýär. Ýöne Ors padşahy ýanky bular özüne soňra şol ýene-de ýanky Gyzyletiregiň ýokary ýanyndan onuň Saragtyň ýanyndan aýdylyşyna görä bir topar ýerleri İrana berip şol ýanky özlerine bir dinç almak üçin bir amatlyja ýer bolup çülü bilen Pöwridan alýar. Şol kiçijek ýeri Orsiýet özüne alýar. Türkmeniň şol ata-baba ýaşap gelen topraklaryny isledigi kesip berip İrany şol alys-çalys edýärler. Ene şolluk bilen bizim Türkmen sahramyz asyrlar boýy Türkmenliň ýaşap oturan topragy, olam nireler bolýar, ene mes toprakly ýerler.
Men Türkmen sakyny bilýän, baryp gelen ýerim, şonu häzir aýdyp beren. Ýöne şol toprak eger häzir şuwul şol döwür Ors padşasy şonu sowgat bermedik bolsa, İran tarapyna ya İran şahyna, onda şo topraklar ahyrky netijede Sovet Türkmenistanyň eline, Sovet Türkmenistanynyň SSR ýykylandan soň ine biziň garaşsyz diýip aýdýan Türkmenistanyň topragy ýa kartasy bolmaly. Şol edilimi? Ýok. Niýas gelip gaýtam ol Etrak deriýasyna bolary sowgat berdi. Emi Arap sanjany men doganym diýip, dogan okaşypdyr Arap sanjany bilen ene Niýas. Ene Etrak deriýasyny bize tarap akana. Etrak deriýasyny Kaspy deňzinden şol işbil taşlamaga gidýän, ýaz pasyna gidýän balyklaryň birem ýok. Ol şu kenarya kasyny Gyzyl Etrekde, Esengully, şo döwürlerde ýaşaýan çelekenne zatdy adamlaryň ozal şo huruşluk ýemesi balyk şo taýlardan alnýan. Olam ýok. Etrak deriýasyndan gelýän süýji suwum ýok. On kenaryny sonarlap ulolýan mal garalarym ýok. Indi diňe şol deňize serede oturmaly bolsa töwürün halky. Bolýa, indi İrana geçeli. Ýanky şol indi kesilip berildi şo toprak şolary. O toprakdan hem diýinlik, deňizden hem diýinlik. Sebäp Esengullyň töweregine ýokarsyna ýerler, şol deňize ýaky duran ýerler şo Türkmen sahrady. Şolar biziň hasabymyzda bolan bolsa şuwun kugun. Emi Kaspy deňizine ýa Hazar deňizine Türkmenistanyň paýy 18 belki 26% bolardy. Düşýärmi? Ýani şu zatlary Ors özeli bilen galamynyň tersine çyzyp, şol döwrüne Kaspy deňizini 2 bölýärler, bir bölegi İranyňky, bir bölegi menki diýip. Ol döwür Azerbaýjanyň topragy ýok, o taýda deňize Gazagystanyň bu Türkmenistanyň hiç birisiniňki ýok. Diňe İran bilen Orsiýanyň arasyndaky şu bölünýän şu toplamy deňiz. Soň eser ýykylandan soň bäşe bölündiler. Ýöne şu taýda da biziň ýerine suwlymyz o ýanky gypçakly ýetimçe, ýani şu deňizdäki gämelerinem topragyň bir böleginem ýanky nebit gaçykyrlayan ýerlerim hani peşkeş berdi Orsiýada. Bir bölegi Azerbaýjana geçdi soňra. Bu zatlar hani tarihte dur, okulmaly bolsa soň aýdyp berer. Ýöne ine şu İran'da ine ýagdaýymyz şol, ine SSR zamanyny olan İran'da ýaşaýan biziň ýanky ilerki türkmenlerimiz bar, doganlarymyz. Biz olar bize diýe bizim olary şeýle ilerki we gaýraky. Ine Türkmenistanyň ýaşaýanlar gaýraky türkmen bolýar, olar üçin gaýrada ýerleşen biz üçin bolsa olar ilerki türkmenler boldy. Bizden ýokarda ýaşaýan. Sovet zamanı hiç hil gatnaşyk ýok diýip aýtsam men ýalňyşman. Diňe şol 90-njy ýylda mümkin boldy İran bilen Türkmenistanyň arasyny ýanky diplomatik gatnaşyklar gurnaly. Ilkinji bolubam İrany ýanky syýahat eden ýa resmi vizit bilen giden Türkmenistan tarapyndan Türkmenistanyň şol döwür ýanky prezidenti däl ol maý aýyna ýok. 90-njy ýylyň maý aýyna ýanky her ýyl maý aýynyň 19-syna Türkmenistanyň Mahtumulyn gülleri bellenýär, Mahtumul Pragy. Ondan soňra 90-njy ýylyň maý aýyna 19-syna Sapar Murat Niýazow, Serhet Nepes Muratov bilen ola mezlisiň başlygy Muratov mezlisiň başlygynyň ornmasary. Şol ikisi gitdi, ýanyda bilemem. Bir 3-4 sany ýazyjy barmydy? Men ýadymda ýön şol ikisi gitdi 90-njy ýylda. Nira gitdiler? Olar Tehrana giden atly, gön Türkmen Sahra bardylar. Şo taýda Kümüştepen gapdalyny ýanky bir Mahtumul Pragy bilen Kakasynyň ikisiniň mazary ýanyşyk dur, şoňa ziýarata gitdiler. Olar gidip geldi 90-njy ýylyň maýynda, ondan şol birinji resmi sapar boldy. Onuň gidip gelenlerine bu arada mediada da habar berildi. Soň 91-nji ýylyň 19-njy maýynda. Ene şol İrany ýene de şol Mahtumul Pragyň atasy bilen goýerni ziýarata Türkmenistanyň resmi delegasiýasy gitdi. Ýanky ýokary Sowet, ýani mezlisten agdalar hökümetden kimlen giden ýadymda 3-4 sany ýazyjy Şahir bardy.
Şolar bilen 2-3 avtobus bolup Eýrana gitdik. Şol delegasiýanyň ýol başçysy, şol döwür ýanky medeniýet barada komitetiň başlygy Maya Gözel Aýmedowa, resmi başlygy, menem oň orunmasary bolup, resmi ýagdaýda şol delegasiýany Eýrana alyp bardyk özümizden bilelikde. Şo taýda gördük biz, şol Eýranyň içine Türkmen Sahradan, Kızılterkden geçip ýörep barýan bir 2 haptalam ýoluň sonarlyk şolar ýaly bagmy, bakçamy, ekinmi, nima ýaýda. Ay, ondan biziň gelýänimiz eşdip, o taýdaky ilerki Türkmen dogarlarymyz motora minip ala tozan awtobuslarymyzyň gatdaly. Bilýändir şu gün eşdiýärler aňyrdaky dogarlarymyz. Oğlanlar motorun üstüne dik durup tans oynayarlar. Yıkılacak aladası yok. Gati kakavaş yigitlerimiz var. Filmin aňyrsyn. Berkiler ýaly ruh öldürülenler aňyrky dogarlarymyz. Ene şeýdip şo taýda bilemek, ýalňyşmasam şol guýuryň töweregini 10 miňlerçe adam ýygnan. Ene şo taýda gördügem, görleşdigem, göz ýaş barym döküldi iki tarapdan, arasyna 70 ýyllap film çekilen iki dogan. Maňa bir halka hat ýazdylar, dogan garnaşyny gözläp, ýyrlap. Soňra bir ýylyň dowamyny tapanlamy tanıştyrdym. Mine gelenler boldy, hatda gyzlarbada da gelip gitdiler. Dogan tapyşdy. 70 ýyldan soňra agyr ýagdaýlar ýöne onu da aýtmaly. 40-50 ýyl görmedikler we bir iki dogan bol. Ine şonu gördüm men. Eýran toprağynda ýaşaýan türkmenlerimiziň ýagdaýy. Bular däplerim saklanan desturlary, dilim. Ýöne şolary Eýran hökümeti öz mekteplerini açmagy, öz mekteplerini, öz dilini çağa okutmaga ursat bermändirler. Şol döwürem bermändiler, häzirim berenaklar. Soňra näme etdiler Eýranyň hökümeti? Inni şol türkmen sahra adyna bir ütgetdiler. Inni şol Türkmen Sahrada ýaşap oturan Türkmenler arasyny getirip, ol Eýran aňyr çetine ýaşap beren beýleki milletler wekilini getirip sokýarlar. Şo Türkmeniň arasyny garşdyrmak üçin, künjar etmek üçin Türkmençeler aýdy. Ýöne şu meseleni ýokary sebepde de goýdum. Şu mesele bilen kararym çykardyk, kararym kabul etdik. Ýöne oň netijesi ýok. Sebäp Niyaz şunu ay bolýa soňra bir wagtçada ýerse adamlar diýip ýalan sözler Eýrany barana adamlar aýdy, eni şu zatlar düzedip berdi. Ýygyna gelben bärde guýrugyny ýamdyna gysyp otyr. Sebäp Arap sanjany oň dogany. Biz bilmän ýören ekenmiz, oň pars dogany bar eken. Bu bolsun, belki dogan okaşandyr, belki emjek emşendir. O zatlardan biziň habarymyz ýok. Ýöne ol öz şahsy meselesi, ýöne halklaryň arasyna gelenni ol diktor halka hyzmat etmeli adam. Aňyrky ol Eýranyň Türkmen doganlarymyz göz ýaş bilen garap oturdy. Olar ýurtdaşlar. Bir zada düşün. Şolar öz dilini, desturuny saklanyň ýene bir sebäbi giýje güni şu Türkmenistanyň radiosy bilen telewizioryny görüp, şondan şolar özüne gerek netijeni çykaryp ýaşan, umyt bilen ýaşan adamlar. Ya ýaşap otyr şuň gün men bilemem, o taýda Türkmenistanyň telewizionyny ýa radio garlymy, halk aýdymlar merýän, halka şolar ýaly maslahatlar berýän. Ýok. Ondan bu ataloglar başyna ýapsyn. Şuň serhet açylsa, men meselem aýdy. Şuň serhet açylsa, şol ilerki doganlarymyz bar, Eýran nakyly. Birem gelmeýär Türkmenistana ýaşamak. Sebäp Eýran naky şert, Türkmenistanyň kan, bahbitli olar üçin. Topragy bar, ekindikini bar, öz ýeme alstat işlerini özleri amal etdirýär. Ýöne umumy ýurt sanksiýan içinde bolansa, olarda da gymylamaga mümkinçilik ýok. Ene şoň üçin inni häzir şu uruş tursa näme bolar? Demek bozgurlar gelmeli. Biziň türkmenlerimiz, biziň soýdaşlarymyz nerede ýaşaýar? O ilerçeti Günmatary ýeme bolýar, Esenguly, bärkisem Günnogaram Gargala töweregi. Ine şol iki aralykda Türkmen Sahra topragyny Türkmenler kowçumlaryň ýa köpçüliklerini ýaşaýar. Häzir uruş tursa, umumy uruş tursa, bozgun hökmen bolar.
Olya erkek göbekli uruşar. Ýöne denanlar, çağalar, garrylar bir ýere gaçyp öz başyny atmaly. Ine gyşyň aňda gaýlar. Mira gitmeni ertiğine uruşturdu da. Hani inni şol öz hökümdarlyga oturan döwletiniň halkyny goramayan, bilmeýän, islemeýän haramzadary gel inni biziň o ilerki dogurlymyzyň emmesini gorarmy, hak hukugyny ýa şolary dogurluk elini dodurmy? Ýok. Men inanmak o zatda bolmaz. Ol Niyaz haramzady 91-nji ýylda ol Owganystany uruşturany şol Serhet ýakadaky bir ilerki marçak bar, ýokarky marçak. Bir tarapy şol murgaby böwsüp aýal öptat ýanky balonmy, gaýykmy, näme taýakmy taktalary minip bärik çağa çuga söýlen geçken hemmejigini ýygyna sürdüler bir goşunlar. Ýygyna gidende de gör näçe millet gark boldy murgatdy. O zatlar bagyşlanjak däldir. Hasabym soralar. Şo ýygyna kowurlaryň içinde diňe orsal egni pagwaly türkmenlerim bar. Gitjek ýeriňiz nire? Özüňiz ölen bolsaňyz ogulgylaryň jogap berer siziň eden jenaýatyňyz üçin. Inni şuň kown gezip ilerki dogurlarymyza Eýranda ýaşaýan türkmenlerimize gelip ýetdi. Ýurtdaşlar, uruş diýen zat birden tutaşar, onsoň ol bosgun hökmen emele gelmez. Geljegim görnüp dur. Inni şol Aşgabatda oturan ol türkmen halkynyň dönükleri var, atalar, on töwerekler. Näme kömek edermi olar? Ya gelip gujak açarmy? Ýok. Täp ine soňky 2 heptaň içinde bolup duran zatlar men size ýene bir ýerde gaýtalap aýdym, başla. Başta Orsiýadyň baş propagandisti Putinin sagaly diýip aýdyly. Şu propaganda boýunça Vladimir Solovýow aýtdy, ine biz Ermenistan elmizden giderdik diýen ýaly ýöne Orta Aziýa, Merkez Aziýalar biz berk tutmaly. Bize halkara kanunlar hiç geregi ýok. Biz olary berjaýym etjekler. Bizine ola bizim golasymyzdaky döwletler, adamlar, milletler diýip aýtdy. Biz şo taýda öz hökümimizi ýöretmelidik. Şo barada olgun çykyşam etdik biz kardeşlerimizle. Ondan soň ýene bir hemmesi bar bilen Orsiýadyň Putinin çepelliğin mi ya millet paralykda iň uly ideologi Alexander Dugin diýip biri bar. Ana ona videoju bar 1 minutlyk. Şo taýda olamaýdyk geçýär. Biz ya kimden utanmalyny diýär. Ola Merkez Aziýadaky Kazakystan, Özbekistan, Täjikistan, Kyrgyzstan hemmejigini agzady biz bular diýdi. Diňe Türkmenistana da bular diýdi. Ol bizinkir olar diýdi respublika ol hukuklaryny elinden alýasy. Garaşdyrlygam ýok bular hiç taýdy. Bolu bilse biziň tabiýlygymyzdaky bir welayet bar, bolmasa olam ýok. Näme Türkmenistan agdamady? Olar eýem Türkmenistan olan jübüsünde niýe atdanmady? O taýda bagyşlaryň oly täret etmedi, atalogul bir hepdeler möýünden çykmaýar. Täp döwletiň hemme baýlygy aňyrkylaň elinde. Onu hem öwran aýdyp geldik. Inni şu ýagdaýda öz döwletini şolary al-haýba tatyp duran adamlary gaýtawul vermedik. Ine bir dönük ikisany atalogul bilen ine daşary işler ministri Reşit Meredow agzyna suwal oturan bolsa inni gel inni häzir Eýrannaky Türkmen dogurlarymyza näme duýgudaşlyk etjek ýa raýdaşlyk. Eger diýmek şu ýerde hemen ýüzlenjek bolýan zadym ýurtdaşlar biz şolary elimize uzatmaly. Inni ýeri geldi. Täp şol adamlar bir böyle ozalım mer gadymdan mer ýaşap o toprakda türkmenler. Ýöne ýene de bir böyle şol 30-njy ýyllarda ýanky Orsiýa kollektivizasiýa diýerler. Şo kalkozlar açyp adamlaryň malyny elinden alyp başlaryny bir bölegini gyrdylar, baýkulak diýip. Sonra adamlar göç etdiler. Eýrany tarap, bir bölegi Owgany tarap, Owganystany tarap. Ine şol adamlaryň ata watany ine biziň Türkmenistan. Şolum ata babasynyň mazary ine biziň Türkmenistanyň topragyna ýatdy. Hak barmy şolum ata watanyna dolanmaga ýa ýok diýen soragy bar şu taýda. Biziň hemmemize.
Eger bar bolsa onda biz näme üçin dymyp oturmaly? Indi men şu taýda Türkmenistanyň serhedini goruyan eskerlemede, ofiserlemede ýüzlenmekçi bolýan. Esasan men gözüňe tutýan Esengulldan ta Garrygala çelli şol aralykda näçe pagran zastawy bar bolsa, näçe goşun bar bolsa, terhetçi bar bolsa men size ýüzlenýän şu taýda. Eger bardy geldi erti Eýrany uruş tutuşdy. Adamlar bosgun bolup kaçıp ya göçüp başlasalar esasanam aýalypda çağalar. Siz şolar üçin serhed hökmen açmalysyňyz. Goý gelseler. Goý gelseler. Olaň aty watany gelenne şo türkmen şumal bir nany bar bolsa öýüne şonam şolar bilen deň paýlaşyp çykýar. Men bilýän şonu. Isle Esengula gelseler, isle Kızıl Etrege, isle Nebit Dağı gelsen, isle Qazancığı, isle Kızılarbada, isle Garrygala. Tapawdy ýok. Krasnovodda barsa da olar gucak açıp karşılacak Türkmenlerimiz bar. Şon üçin men şu taýda serhetçilere ýüzlenýän. Ol Aşgabatda oturan haramzadalar bilen işimiz ýok. Olar öz döwlet meşwerini, öz döwletiniň hakykyny goramayan, islemeýän dönükleri näme üçin biz ýutmaly? Näme üçin siz şolara eskerler tabin bolmaly? Ene erti Eýrany uruştursa, bizim şol ilerki Türkmenlerimiz bosgun bolup hökmen gelir bize tarap. Şolaram siz dogan bolup karşılamak borcuňyz bardyr. Eger siz hakyky türkmen bolýan bolsaňyz, eger siz ata-baba däp desturuňyza hormat goýýan bolsaňyz, gelecekde de şol adamlar siz özüňize dogan soýdaş diýip hasap edýän bolsaňyz, serhedi açyň. Menden size haýyş. Ýogsa siz ta 7 pystyňyza çelli ene nälete galarsyňyz. Eger şol çağalar, eftatlar, aýallar şo taýda gyrgyna berilse, Eýran hökümeti olar fiýlama. Men bilýän. Sebäp şolar ene dilini ýazmagy, pozmagy, ýaşamagy ursgat bermedik. Ýa şolaň Türkmen Sahra diýip atlandyran toprağyny, parsadyny geçirip oturan hökümetden siz näme ýaşylyk garaşýan? Ha? Olar 200 morlalar. Terediň bir zat bar, men size bir misal ýetireyim. Eýranyň şol tiryek sowdasyny ýa gaçakçylygy neden şolar ýaly ýemani adamlar tiryegi çekýän bolsun. Tutsalar şolar edir bazaryň orta arasyny boýuna syrtmak salyp awtokrandan asyp halkyny gözedip görkezýärler. Hiç ýyl başlaşmasak ýok. Haýsy döwletiň adamsy bolsa da. Terediň indi bu taýda 200 siýasatyň bardygyny aýtjak bolýar. Ýanky o bizim prezident diýip özüni atlandyran atalogluň öňüne ýazylyp ýatan äraýar bar. Nadir bilen Nazaritde Habibowlar. Ene şol Nadir Habib mundan ýyl ýarymyzyr Eýranda tutuldy tiryek bilen. Hani şol? Näme üçin şonu gözedip dardan asmady Eýranyň hökümeti? Ha? Siz öz halkyňyza gezek gelende jellat, o näme üçin Gurbanulyň eline berdiňiz haramzada? Ha? Şo Gurbanulyň eline bilbil bolup taýrya aýalym şolary islenli hyzmat edip beren üçin ýa edip oturan üçin ataloglu da on bütün tohumunu näme bilen ötçün edýänine ýurda baramyz açyk görkezler. Ene şonu ene ýygyna gaýtaryp berdiler. Ol ene şumal aýdyma maýdana köçäde çykana däp o Eýranyň hökümetiniň bir sarsma kabul eden mollaň kanuny bar, şo boýunça ol hökmen asylmaly. Asyllymy ýok. Ene diýmek bu taýda da ortada etmişler indi waýnoý standart iki taraply çemeleşme bar. Şon üçin bärde bizim enni size şu taýda soňky ýüzlenjek bolýan zadym. Häzir biz bir ullukan tupanyň öňünde dur. Dünýä döňdörli, ýurtdaşlar. Men size ozal aýtdym, biz ýuwaşyk bilen 3-nji jahan urşuna girdik diýip. Ýöne şu taýda biziň halk bolup, millet bolup bir akylly başly hereket etmeli. Ene şu tak geldik. Ene şu taýda siz oturuň, oýlanyň, pikirleniň, özüňize gerek netijeni çykaryň. Biz näme etmeli şu dören ýagdaýda? Bizde hökümetem ýok, bizde ýanky döwlet strukturalaram ýok, bizde konstitusiýada işlänek, bizde diňe häkim edip basyp alan goramaçylykly jenaýatkar topar bar, o toparam getirip halkymyzyň depesine oturdun, hana Kremliň ýolbaşçylary. 35 ýyl bäri SSR ýykylar we depemizde şanykdyk, hemme ýerasy baýryklarymyz polisiýal süýrüp süpürüp alyp gidip oturýar.
Indi oturumda pikirlenin. Erti uruş tursa Eýrany şol bizim Türkmen dogurlarymyzda biz eýelik edýäsmi, edemzakmy, ýa ýene de namarça olam, sagja olam dip öýüňizde keppäňizde yorgan bir aýalyňyzyň syrtyny gujaklap ýatjakmy siz? Eskerler size yüzlenýär. Jogapkarçylyk gaty uludur şuň kumsynyň boýnuňda düşýär. Oturum, o biriňizi görseňiz beýlekleri ýetirin, şu men haýşym. Soň men bilmändirin, eşitmändirin, aýtmansyňyz diýmän. Şu Eýranyňky türkmen dogurlarymyzy halas etmek siziň borjuň. Açyň serhedi. Ýakyn filmler goý gelsinler. Ben şonu kabul edäýmeli. Şonu aýdaýyn. Bu alýa sag bolun, sag oturun, hemmäňiziň öýüňizde saglyk götürsin.